واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. وبذن üçün şu dünyada yaxşılığı yaz ve ahiretde hem yaxşılığı yazgıl. Tahqiq biz tövbe edip sana rucu kıldık. Allah tebarek ve taala aytdi: Men azabımı öz isten bendeme yetiştiririm. Ve men rahmetim hemmege şamildir. Pes men şol rahmetimni muttaqiler üçün ve malından zekat berenler üçün ve bizim ayetlerimize tasdik edip iman getirenler üçün nasip ederim. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Ol tor adamlara rahmetim şamil bolar, ummi bolan nebiye tabi bolar. Keşoni öz yanındaki kitaplarda, yani Tevrat'ta, İncil'de yazılandılar. Şol nebi şolarga yaxşı işe emreder ve yaman işten men eder ve şolara pakide zatlarını halal eder ve napak qabih zatlarını haram eder ve şolarda bar ağır yükü ve şoların boynundaki zincirlerini üstünden ayırar. Pes ol adamları ki şona iman getiripdiler ve şona tazim edip düşmanlarının aleyhine nusret ve yarilik beripdiler ve şona nazil edilen Kur'an'a tabi bolupdular. Şu form adamlar bağıtlı bolup iki dünyanın saadetini kesbedecekler. قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ جَمِيعًا الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ يُحْيِي وَيُمِيتُ فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. Ey Muhammed, sen ayt, ey adamlar, tahqiq men Hudaýyň tarapyndan sizin hemmäňize iýerilen Resuldur. Ol Hudaý ki şoň üçin hasdyr, asmanlaryň we ýeriň padşalygy. Ibadet ederge laýyk hiç zat ýokdur, meger şol bir Allah bardyr. Şol diri eder, can berer we öldürer, janyny alar. Pes Hudaýa we Hudaýyň Resulüne iman getirin. Ol peýgamber ummi bolup mektebe barmadyk we ders okuymadyk. Ol Resul Hudaýa we Hudaýyň kelimelerine ve ayetlerine iman getirýärdi. Ve şoňa tabi bolup aýdanny edin. Şayet siz hidayet tapyp dogry ýola düşerdiňiz. وَمِنْ قَوْمِ مُوسَى أُمَّةٌ يَهْدُونَ بِالْحَقِّ وَبِهِ يَعْدِلُونَ. Ve Musa'nın gowmlarynyň bir taýfa bardyr ki halklary hak ýola rehberlik edip hidayet ederler ve hak bilen iyl arasynda hukm ederler.